Dünýälara sığman giden pederim, bugün menim düýüşlerime girsene. Meňem bärde galman ýaly ederim, ýa-da ýalňyşmy men, gelip görsene. Adamdyr o, ip barýa ýüregim, ýalňyz Allah gorunary ýaragym. Saýa bolup gapdalymda ýöregin, kaka, bugün düýüşlerime girsene. Dertleri bilen daňdanlary ataýyn, olaň deňlerinden bir öteýin. Bir jegice, rahat ýataýyn, bu iýje men düýüşlerime girsene.